Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat ýada Abi Lahabi we tab. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam zamaniki Safa dagyň iň belendisine çykyp merdime hitap edipdi, merdimi Allanyň azabyndan korkuzdy. Pygamberimiz merdime Allah tebarek we tealany tanytdy, Allahnyň farmanyny merdime ýetirdi. Merdim hemmesi eşidip durdylar. Jenaby Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hemme geplerini aýdyp boldy, halas etdi. Merdim haýran galdylar. Çünki häli pygamberimiziň agzyndan eşden ýokdular. Uzakdan, örden-börden eşidýärdiler, myş-myş bardy. Lekin merdimi Kureýş, merdimi Araby Mekge bildi ki, bu Muhammediň etýän dawalary bilkul hak eken bul, ýagny özüne ýagny, rast eken bul. Bul hut dawa etýär eken Huda bir diýip, ho bizleriň butlarymyz Huda däl diýip, bular çyn eken diýip, bular bir-birine garaşdylar-u, hiç zat diýmediler-de, mükemmel çaşdylar. Ýagny her bir moýsefid gelente, arbap gelente, ýa şolaň jaýyndan awlatlary gelente, bular hiç zat diýmän çaşdylar. Amma indi galdy Abu Lahab. Abu Lahab bolsa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň geplerine takat edibilmedi. Daralyki agasy bolýar. Abu Lahab Hazreti Resulullah aleýhissalama garap aýtdy ki, Eý Muhammet diýdi, halak bol sen diýdi. Haläk bol sen, şu gün ölseň sen diýdi. Sen-de şul gep üçin bizler aýny Mekgeden şöräk gygyrdyk geldiňmi diýdi, çapdyryp diýdi. Şulam bir aýtjak gepmi, aýtmak gepmi diýdi. Ýaňky Abu Lahab pygamberimiz aleýhissalamyň üstüne hili gahar etdiler. Soň diýer, ulama-i kiramyň agzlaryndan köp eşitdik. Abu Lahab hatda pygamberimiz aleýhissalatu wessalama gahar edip eline daş alanty diýer. Eline daş alan te, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam urjak bolar. Soň Allah tebarek we tealaga Abu Lahabyň şul eden işi napisant geldi. Allah subhanahu we teala ýaňky Tabbetiň aýatlaryny nazyl etdi, Tabbet ýeda Abi Lahab. Abu Lahabyň iki elem gorysyn, gurysyn, ýagny halak bolsun Abu Lahabyň özem diýip, Allah tebarek we teala ýaňky Sureýi Lahabyň aýatlaryny iberdi. Abu Lahabyň bul eden işi Allah tebarek we tealaga pisendide bolmady. Abu Lahaba Allah Teala beddua edipdi ki, Abu Lahabyň eli gurysyn, Abu Lahabyň özi heläk bolsun, özi taba bolsun diýip, ýaňky Sure-i Lahab ýa Tebbetiň aýatlarynda bul gep aýdylan. An indi merdim hemmesi gitdiler, çaşdylar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ho emr boldy Allah Teala tarapdan, merdimiň içinde aleni iman dawet et diýip. Mundan soň indi açylyp galdy gepler. Bu çaka çil üç ýyllap gizleligi hemme gepler, indi gep ýüze çykdy, Pygamberimiz bilindi indi. Indi etmesedem barabar, etsedem barabar dawet islamy. Pygamberimiz diýýär, kasdan mundan soň merdimiň içine baryp aleni namaz okaýardylar Käbäniň ýanynda. Käbäň ýanynda durup, Pygamberimiz aleni kasdan ki merdim görsün, bilsin, meniň dinimi tanysyn diýip namaza durýardylar. Namaz okaýardylar. Gerçi müşrikin Mekke tarapdan hili müşkülatlar gelýärdi. Pygamberimizi hili gynaýardylar, namaz okyn bilen aleni imana dawet etse, amma bazam Hazreti Resulullah Allahnyň farmanyny tutup, merdime dini aleni görkezýärdi. Hatda köp eşidensizler, Pygamberimiziň azarlarynyň içinde bir azary Mekgäniň sähninde namaz okyp otyrynpylla şul ki, Pygamberimiz bir gün namazda durdular Käbäniň ýanynda. Abu Jählu başga-başga ruasaýy Kureýşi ki biakyllyk edenti şo ýerde durdy olaram. Soň diýer, Pygamberimiz namaza durup eňilip, galyp, sežde edip, ruku edip dur gülüşýärdi bular. Aýtýardy ki, Muhammet diwana bolupdyrmy? Muhammediň kellesi ajypdyrmy? Bular öz içlerinde şuny aýdyşyp, gülüşip, lakyrdaşyp, munuň bilen bulaň içi suwymady, içi ýahlamady. Soň diýer, öz içlerinde aýdyşdy ki, her kim eger Muhammediň üstüne diýdi, fulany kabylanyň düýelerini, malyny soýup, ertip garynlaryny şoňa dökýär, gassaplar diýdi. Ana şondan içegäni garynlary göterip gelip, Muhammediň üstüne taşlady, mert şol diýdi. Hiç gepem ýok ýany. Mert şol adam diýdi. Her kim şuny edibilse, kim edibiler diýip öz içlerinde şert goýdy. Içinde bir bedbagtdarin adam Ukba bin Abi Mu'yt aýtdy ki, mana men mertlik edeýin diýdi. Muhammediň üstüne men edeýin şul işi diýdi. Ana soň bul gitdi-de ýaňky içege u garn u bu zatlar getirip, Hazreti Resulullah aleýhissalam seždä giden pillän boýunlaryna taşlantylar, üstlerine taşlantylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam sežde edip dute, Ibn Masud mun riwaýat etýär. Ibn Masud saýyp aýtýar ki, Miller iman getiripdik şo pillän diýýär. Hazret Abdullah ibn Masud bizlere fykh şondan ýetişen. Abdullah ibn Masud çopanlyk etýärdi beter garypdy. Aýtýar ki, Wallahi kasam diýýär, maňa şo günküden görä başga gynlyk gün ýokdy diýýär. Pygamberimiz azar berip üstüne içegeleri taşlap oty, lekin Ibn Masudyň elinden hiç zat gelen ýok garap durmadan başga diýýär. Ibn Mesud çydabilmediler. Pygamberimiz aleýhissalam öýlerine baryp, Hazreti Fatymany gygyrdylar. Fatyma maýdajyk çöpülen. Hazreti Fatymany gygyryp geldi, Ataňy gynap otyrlar, sen bar diýip. Abu, ýaňky Ibn Mesud bilýärdi ki, Fatyma barsa, bular hiç zat diýibilmeýär. Amma eger Ibn Mesud mudahala etse, urjaklar olar, şonda taýýar boldy, bahana agtarýardylar. Ana soň Hazreti Fatyma çapalap baryp, Pygamberimiziň üstünden ýaňky içegeleru, ýaňky harap zatlar aňyr atyp urup, Hazreti Fatyma olara sökmana durdy. Maýda gyzdy, atasynyň böwde oturanyna çydabilmedi. Sögüberdi, maýdajyk gyz. Soň Pygamberimiz namazdan faryg bolup, Fatymanyň ellerinden tutup öýüne alyp gaýtdylar. Ana bul bir namunasy ýany. Şu rakam başga-da kän namuna Pygamberimiz dini aleni etjek bolup, merdeme görkezjek bolup, islamy tanytjak bolup, bul işleri Pygamberimiz aleýhissalam köp berdaşt etýärdi. Ana indi Mekgäniň ýanynda namaz okýardylar. Gahi wakytda merdim gelip sorýardy, Muhammet, bu etýän işleriň näme bul, näme üçin bu etýärsiň diýse, Pygamberimiz aleýhissalam Allany tanytýardy, butlary tanytýardy. Bulaň etýän şirkiýat, hyrafat, ýagny akyda haraplyk, munuň hemmejigini merdeme tanydyp, butlardan hiç zat jor bolmajagyny merdeme tanytýote, butlaryň ajyzlygyny bildirýote, Allanyň kudratyny merdeme düşündirýotiler. Ana soň merdim bolsa, ýekaýek gelip islama girewide bolup gidip otylar. Musulman bolup gidip otylar. Bäzileriň ogly gelip musulman bolýar, bäzileriň dogany gelip, bäziniň aýaly gelip ogryn musulman boluty. Ana şödüp islam asta-asta-asta rüşt edip barýarlar. Merdimi Kureş beter gahar geldi. Bildi ki Muhammet durjak dä bul. Muhammede ne gep bile boldy, ne etiraz bile boldy, nem gynany bile boldy. Muhammet çynany bir mähkemdi öz işinde, Kureýşem beter bir gaşymgyn bolup, gahar edip öz işlerinde etiraz etýärdiler. Öz işlerinde tazawurat etýärdiler. Muhammediň alyny gaýtaryň, Muhammediň, meselen, islam u daweti başganyň gulagyna bir ýetmesin diýip, merdim öz işlerinde meşwere etýärdiler. Lakin Muhammet aleýhissalam kaçan durjak ol? Allatagala himmet berente, gaýrat berente, öz dinini, islamyny merdime ýetirýärdi. Azizlerim garaň, Bu zady bizler onça derk etmeýäris ki islamy bire görkezmek nä rakam gyn we nä tarykada bolýar. Muny aýny şekilini sizler Falastinde görübilersiňizler. Falastini bir muşahide etseňiz, Beýtil Makdysyň gapdalynda namaz okyjak bolup, dini, islamy merdime görkezjek bolup aleni namaza duran pillaler, ýaňky sahýunisti ýahudlar esgerleri gelip, jaý namazlaryny aňyra atyp urup, namazlaryny çaşyryp, kowup goýberip, has zorluk etjek bolan tutuk edip, ana şul halat bolýarmy ýokmy? Bolýar. Häli hem Pygamberimiziň şol kowly gelip otyr. Pygamberimiz aýtdy, dini yslam garyplyk halatda şuru bolante. Garyplyk manasy ajnebi halatda, ýagny hiç kim muny tanyn ýokdy. Dini yslam bilen nabeletligi bar merdimiň, häli kyýamat ýakyn gelse şo rakam bolar diýipdi Pygamberimiz. Merdim din tanymýar, namaz tanymýar, ana şunýan halatlar bar. Dini yslamy piş etmek, dini yslam başga görkezmek olam hiç tanylmaýan ýerde bul beter gyn bul. Häli bizleriň bul içimizde garaň, hemme alhamdulillah musalman, atraf musalman, watanymyz yslamy, namaz okyýos korky ýok. Roza tutýos korky ýok. Mesjitde mana tablyg eýdýos korky ýok. Häli şunýan bir jaýlar bar ki, namazy jemaati azany daşary çykara goýan ýok. Hany indi şo rakam ýerde çykarany? Oň lezzeti başga bolmaly. Biran ýerde bolýar ki, namaz jemaat eder hälem goýmaýan ýerken, şo rakam ýerde jemaat edip merdime görkez islamy, onuň lezzeti alaýda. Ýa kaýsy ýerdeýki, meselem ulamalara tablyg etmekligi mena eden. Meselem mana hemsaýa kişwerler, tablyg aleni merdime edibilmiýor, laswikerde tablyg edibilmiýor. Ana şonýan ýerde dini merdime düşündireni, onuň başga farky bar, munuň başga farky bar. Bu ýerde bizler oturan ýerde gepläp oturýas, oturan ýerde ybadat etýäs, onça bile bizlere gynlyk gelen ýok. Ana Pygamberimiz aleýhissalam şu rakam zähmetleri di islamyň awallarynda etýärdiler. Soň diýe merdemiň başga bir teşwişi bardy. Indi merdim öz işlerinde ho haýyr. Awlatlar musulman bolup oty, hemme gelkide otylar. Lakin Welid ibn Mugyra şeýtanyň ketdesi bol. Welid ibn Mugyreden görä şeýtan adam ýokdur. Welid ibn Mugyra diýer, merdimler ýyňlady. Moýsefitler ýyňlady başga kabylalaryň kynam, lekin Beni Haşym ýyňlamady, Beni Haşym getirmedi. Şödüp ýyňlap aýtdy ki, Ew merdim diýdi. Muhammedä görýärsiňiz ki, bul öz işinde beter pugtadam we şirinzabanam. Bir nefer ýanyna bar-da, hatmen muňa girewide bolýar diýdi, geplerine yşanýar diýdi. Indi öz işlerimizde hub bulanyp ýös, haýyr eken diýdi. Lekin, ýylyň içinde bir defe diýdi, merdimi uzak-uzak ýerlerden Käbä tawaf üçin gelýärler, haja gelýärler. Indi ana ol merdim eger Muhammediň gepine yşanyp, eger Muhammede girewide bolasa, onda sizleriňki halas diýdi. Sizleriň tujaratyňyzam bolmaýar, abroýam sizlerde galmaýar, moýsefit diýibem sizler bir ýanyňyza gelmeýär diýdi. Ana bular bul zähmetde bolup, bir-biri bilen meşwere etdiler. Welid ibn Mugyre aýtdy ki, sizler bir gepi tapyň, şol hajdan gelen adamlar, haja gelenler, eger Muhammet barada sorasa sizlerden, bir gep aýdyňyzlar. Biriňiz bir gep aýdyp, o biriňiz o gep aýtsaňyz, onda merdim sizler ýalan çykarar, Muhammede yşanar diýdi. Bir gepe meşwere ediň, şo gepde duruň diýdiler. Ana soň diýer, bularyň hemmesi aýtdy, Welide ki, siz bir zat diýiň, bizler şonda duraly diýdiler. Welid ibn Mugyre aýtdy ki, sizler owal aýdyňyzlar, men soň eger ýagşy gep bolsa taýyt ederin diýdi. Soň diýdi, içinde bir kabile aýtdy ki, onda diýdi, merdim sorasa Muhammedi bizlerden kahin diýip aýdaly diýdi, kahin. Kahin diýip aýtsak, onda merdim yşanar diýdi. Walid ibn Mugyra fikir edip durdy aýtdy ki, kahin diýseň hiç kim yşanmaýar diýdi. Kahinler ýani ýaňky falbinler. Kahinleriň geplerini bizler eşdip ýörüs, merdim eşdip ýör. Muhammediň gepi bile kahiniň gepi ýer asman farky bar diýdi. Kahin diýip hiç kim aýtmaýar Muhammede diýdi. Muny aýtmaň diýdi. Munam red etdi. Soň merdim aýtdy ki, onda Muhammed diwana bolupdyr diýeris diýdi. Muhammet şakaçyl aýynja te äminti bilen içimizde, amma kança wagt bolýar ki Muhammet jyn alypdyr diýip aýdarys diýdi. Jynly adam bul diýeris diýdi. Walid ibn Mugyre aýtdy ki, hiç kim yşanmýar diýdi. Muhammediň gep sözi, Muhammediň harakatlary jynna meňzäni ýok ol diýdi. Jynny näme kim tanyýar diwanan diýdi. Muhammet kaçan diwana diýdi. Onam yşanmýar merdim aýtmaň diýdi. Munam red etdi. Soň aýtdy bular şaýyr diýip aýdarys diýdi. Bul merdiň üstüne şiir okuýar. Meselem, Tebbet ýeda Abi Lehebi we teb, ma agna anhu maluhu we ma keseb. Ana bul şiir okuýar diýip merdem aýdarys diýdi. Kurany şiir kitap diýjek boldular-da. Pygamberimize şaýyr diýjek boldular. Ýaňky Welid aýtdy ki, şaýyram bilen içimizde köp diýdi. Şaýyrlaryň gepine gara, Muhammediň aýtýan geplerine gara. Bö diýseňem hiç kim yşanmýar diýdi. Şaýyram diýibilmiýorys. Ho bulam ret boldy. Soňunda merdim aýtdy ki, Muhammede jaduger diýsek nä rakamka diýdi. Jaduger diýeliň. Bul jadusy bilen merdim öz gapdalynda ýyňlap ýeti. Hatda geplerinde jadu bar munuň. Bir adam bir defe gepini eşitdi halas öti bilen ýok gepine yşanýor. Şo diýip aýdaly diýdi. Ýaňky Walid ibn Mugyra duryp fikirlendi. Häli men aýaty okyryn. Men aýatyň ýüzünden aýdyp otyryn. Walid ibn Mugyra fikir edip durdy, bödüp börüsini tutdy. Soň aýtdy ki, jadugerem diýip bilmeýäs diýdi. Ajyp bir kelle. Jadugerem diýip bilmeýäs. Näme üçin? Jadugerlerem görüp ýös ki, geplerinde ýalan kän. Jadugerler firibkarlyk etýärler. Merdimiň gözüne topur guýýar. Muhammedi görüp otyrys diýdi. Näme diýýär? Rabbi Rabbi Käbä kasam bolsun diýýär. Kasamym ýatlaýar. Rabbi Käbä kasam bolsun diýýär. Öz işlerimizde galsyn şu gep diýýär. Meýdana çykmasyn. Muhammediň gepine meň özüm yşanasym gelýär diýýär. Walid şöý diýdi. Muhammediň gepine özüm yşanasym gelýär diýdi. Bul aýtýan gepler ne jadu, ne ýalan, ne şiir, hiç zat däl diýdi. Hatda geplerinde şunça bir lezzetlik bar, Rabbi Käbä kasam bolsun ki hiç zatda lezzet ýok diýdi. Menem eşdesim gelýär geplerini diýdi. Jadugerem diýibilmiýorys. Soň merdim pareýşan boldular. Onda näme diýerkäk indi merdim gelse diýip, oýlanyp duran pillän diýer, Kurany Kerimde Allah Teala Welid ibn Mugyra barada aýtýar ki, Innehu fekkere we kaddara, fekutile keýfe kaddara, summa kutile keýfe kaddara, summa nazara, summa abasa we basara, summa adbara we istekbara, fekale in haza illa sihru yu'thar, in haza illa kawlul beşer. Kuran muny Sure-i Mudassiriň on sekizinji aýatyndan ýigrimi bäşinji aýata hekaýat edýär. Welid ibn Mugyra diýýär, Oýlanyp durdy, maňlaýyny tutdy, kellesini tutdy, bu taraf garady, ýere garady, soň aýtdy ki, muňa jaduger diýeris diýdi. Jaduger diýip aýdarys diýdi, başga hiç ýol ýok diýdi. Munuň geplerinde jadu bar, merdim ýanyna bardymy, täsir etýär. Hatda ogly atadan aýyrýar, atany oguldan aýyrýar. Hatda aýaly gelip-gelip ärden aýyrýar. Dosty dostdan aýyrýar. Muhammet ana şunýan iş etýär, ýanyna barmaň. Eger ýanyna bardyňyz, gaýdyp watanyňyza gitseňizler, ata bilen düşmen bolarsyňyz, awladyňyň bile düşmen bolarsyň diýip merdim gorkuzyldy diýdi. Başga gep galmadyndy diýdiler. Ana soň şuňa meşwere etdiler-de çaşdylar. Geldi merdimi başga kabylalardan, uzaklardan Käbäni tawaf etjek bolup geldiler. Soň deý bular nefer goýante, bulara istikbal edip, suw berip, nan berip, bular bir üç däne nefer bir ýerde üýşse, derrew goruja ötdüler. O, Muhammet diýip Abdulmuttalibiň ýetimi bar-a diýörte. Ho, tanynlara bolsa, tanytýardy, tanymadyklaram tanytýardylar. Ana, şol adam jaduger leki ýanyna barmaň. Jadygärlige ussat bolan her kim ýanyna bardymy uruşýar merdim bilen. Atasy bilen oňuşmaýar, güzerany oňuşmaýar, özi jynny bolup çyk gaýtýar diýip bödip düşündirdiler. Merdim haýran galdy. Muhammede emin diýipdiler, Muhammet etibary bardy bulaň içinde, ady bardy, Abdulmuttalibiň ýetimi bolsam bular näme diýer, merdim muşawwaşda boldy. Bazylar bolsa mustakyl pygamberimiziň ýanyna baryp soradylar ki, Muhammet näme diýer merdim sen barada? Ana muňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam düşündirýärdi dini yslamy, butlaryň haraplygyny, bularyň akydasy haraplygyny, şirkiýatlaryny. We kesaniki Pygamberimiziň ýanyna gelen ýok, özi barýardylar. Pygamberimiz şahsan ýeka-ýek merdime baryp dini yslam düşündirip, ýaňky hidaýat ýoly görkezýärdi merdime, şunça zähmet edentiler. Indi bir ýerini bizler aýdaly garaň. Pygamberimiz aleýhissalam tört nefer bir ýere üçse barýardylar, yzyndan. Baryp, dini yslama dawet berýärdi, imana aýdyp berýärdiler. Lekin Pygamberimiziň ýanynda hemişe bir sakgyç ýapyşaýan biri bardy. Gündeş ýanak. Ol kim? Abu Lahab bedbagt. Ajyp adamdy bul. Abu Lahab agasy bolup durubam iman oňa nesip bolmady. Iki zat bardy Abu Lahabda. Hasad bardy, tekabbur bardy. Bir adamda hasad bolsa, tekebbur bolsa ol hidaýata hiç wagt gelmeýär. Hiç wagt gelmeýär. Abu Lahab biraz tekebburlyk etýärdi. Men diýýärdi Beni Haşymyň Abu Talypdan soň ketdesi boljak diýýärdi. Bir. Moýsefidi men bolmaly. Eger Muhammet bölüp merdimiň etibar tapyp gidip otursa merdimiň içinde, onda Abu Talypdan soň gelýän Moýsefid hetmen şul diýýärdi-de. Ana bul tekebburlygy hiç wagt boýnuny eňdirre goýmady. Bolmasa bilýärdi bulam. Ikilenjisi bolsa hasad bardy. Pygamberimize hasad etdi. Aýalyna hasad etýärdi aýallary hatda. Soň diýýär Abu Lahab diýýär, Pygamberimiz üç neferiň ýanyna baryp din islam tandy otursa, bärden baryp gaşynyp durýardy. Pygamberimiz gepini tökeder tökenmez. Abu Lahab aýtýardy ki, O merdem, yşanmaň, yşanmaň gepine. Bul meň inim bolýar, bul jaduger bolan, bul ussat bolan jadugerlige diýöte. Men tanýan öz hanaдаnym diýöte. O merdim yşandyrjak bolýöte. Güzeranyň içinde hemme muny bet görýän boldy. Bul jaduger boldy. Munuň gepine gelamaň diýip Abu Lahab aňyrdan gaşynyp, merdeme bölüp aýtýöte. Amma şunça eden zähmetler hemmesi bijaý gitdi. Dini yslam mana bizlere ýetişdä. Mekge nirde o, bizler nirde otyrys. Bizler olaň hekaýatlaryny eşidip otyrys, hemmesi pygamberimiziň zähmetlerinden boldy. Abu Lahabyň düşmenligi, haset bile tekebburlygy sebep boldy ki, hatda dünýaden biiman gitdi. Ýaňky Sure-i Lahapda Tebbetde Allah Tagala muny hop saý bizlere düşündirýär. Abu Lahabyň syrf özi däl, aýalat-da pygamberimize düşmenlik etýärdi. Aýaly nädip düşmenlik etýär? Tefsirlerde gelýär. Aýaly diýýär, pygamberimiziň ýollaryna tiken gömýärdi, tiken. Pygamberimiziň aýagyna girsin, awgar bolsun diýip. Hatda şunuň gazanyny aýaly Hatyja enemiz gazan edip oturdy, şoňa gelip, ýaňky eşegiň, malyň tezeklerini, nurlaryny taşlap gitýärdi, gazanyň içine gelip. Şul andada düşmenligi piş gitdi. Hasediň elinden-de bul. Ahyr näme boldy? Ahyr Allatagala Tebbetde aýtýar ki, ýaňky boýnunda diýýär, ýüp, halka çölden odun getirip otyp bile şo ýerde özi ölüp galdy diýýär asylyp. Ýagny bu diýip aýtsak, çöle gidipdi, bir rowaýatçyl, çöle gidipdi, boýundan ýüpi ildirişýän göterip gelip otyrdy. Aýagy sypyp gitdi, ýykyldy-da, odun aňyrda galdy, özi sallanyp, şonda boguldy bul. Şonda bogulyp, ajalyň bul öldüler, dünýadan biiman gitdi. Abu Lahebedem çynany bir merez geldi, çynany bir merez Abu Lehebi tit-tit edip goýberdi, şo mereziň elinden haläk boldy Abu Lehebiň özi. Ana, hulasa, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bularyň düşmenligine garamady, ol näme diýerkä, bu näme diýerkä oňa garamady, fakat Allanyň ryzasy bilen dini yslam pişalk etdi, bir neferden şaýat indi şul aýdyp otyr 500 nefere ýeten bolsa. Üç ýylyň içinde 130 nefer bolupdy takryban. Indi munça aleni dawet edenden soň 500-600 nefere ýetip ana şu rakam dini yslam merdum gulaklaryna ýetenti. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر. به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.